Balkan vilayatynyň howpsuzlyk gullukları büdjet işgärlerinden abuna ýazylan gazet jurnallarynda prezidentiň we onuň kakasynyň suratlary bolan sahypalary hojalyk maksatlary üçin ulanmajagy hakda dilhata alýarlar. Bu waka ýurt raýatlarynyň köpüsiniň gazet jurnallaryň mazmunynyň garypdygyny aýdyp, olary hojalyk maksatlary şol sanda hajatxana kagyzy hökmünde ulanýandygy barada iýdigderli gelip gowşan maglumatlaryň ýa-ýanyna gabat geldi. Balkanawat şäherindäki bilim, saglyk we polisiýa işgärlerini 2025-nji ýyl üçin ýazylan kagaz görünüşli gazetleri paýlanyp başlandy. Munyň bilen bir wagtda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Tebitdäki idarasynyň işgärleri özlerini degisli pudoklary aýlanyp, gazet jurnallaryň kagaz görünüşine abuna ýazylan büdjet işgärlerinden dilhaty alyp başladylar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly büdjet işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Dilhatyň mazmununda büdjet işgärleri gazet jurnallarda prezident Serdar Berdimuhammedowyň we onuň kakasy Gurbanguly Berdimuhammedowyň suraty bolan sahypalary gözleriniň göreji ýaly gorap, onuň ýyrtylmagyna, hapalanmagyna ýol bermejegine, el süpürilýän ýa-da nahar tabak aşagyna goýmak maksadynda ulanmajagyna wada berýärler. Men bu sahypalary hajatxanalarda ulanmajagymy, çörek daşyna dolap hapalamajagymmy, ot yakmak, tutuşturmak maksadynda peýdalanmajagymy we daşary ýurtlara tiýagaty gidenimde ýanym bilen alyp gitmejegime ynandyrýaryn. Eger bu aýdylanlara garşy çyksam, onda öz arzam bilen işden boşadylmaga razy. Dilip dilhatta nıgtalýar. Bellesek mundan ozalky ýyllarda azatlyň ýurdun dürli sebitlerindäki habarçylary büdjet işgärleriniň tas ählisiniň gazet jurnallary okumaýandygyny we olary dürli hojalyk maksatlary üçin ulanýandygyny ençeme gedek habar berdiler. Olaryň arasynda gazet jurnallaryň sahypalaryny hajatxana kagyzy hökmünde ulanmak, gyş baslynda aýakgabyň içini guuru saklamak we peçlerde ot yakmak ýaly maksatlar bar. Şu günler edara kärhanalary aýlanýan howpsuzlyk işgärleri şu ýyldan başlap gazet jurnallaryň her bir sahypasynda QR kodlaryň goýulandygyna hem ünsü çekýärler. Olar bu kodlar arkaly özleriniň şol sahypanyň haýsy büdjet işgärine değişlidigini tiz wagtda anyklap biljekdiklerini we onuň eýesine garşy berk çäre görüljekdigini hem duýdurýarlar. Şu ýyldan başlap gazet jurnallaryň ähli sahypasynda goýulan mikro möhür görünüşindäki QR kodlar arkaly ýerde Zibilde ýa-da hajatxanada tapylan gazet jurnallaryň, hususanda olaryň Berdimuhammedowlaryň suratlary bolan sahypalarynyň haýsy işgäre degişlidigini anyklanjakdygy berk duýdurulýar. Diýip Balkanly ýene bir büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz munyň bilen baglanyşykly sebitiň mesjidlerinde hem wagys nesihat işleriniň geçirilip başlanandygyny, adamlara gazet jurnallarda Berdimuhammedowlaryň suratlary bolan sahypalary aýamagyň tawşyrylýandygyny belleýär. Büdjet idaralarynda hem ýygnaklar geçirilip işgärler bilen düşündürüş işleri alınıp barlyar. Welaýatyň poçta hünärmenlerinden hem bu talaplar barada abunaçylara her ýedek gazet paýlanýan wagty dilden duýdurmak talap edilýär. Diýip ýagdaýlardan habarly büdjet işgäri aýtdy. Täze talap edara kärhanalaryň işgärleriniň aglabasynyň arasynda alada döredýär. Büdjetçileriň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, howpsuzlyk işgärleri könülen gazet jurnallary näme etmelidigi baradaky sorawlara anyk jogap bermeýärler. Inni öýde çağalara gazet jurnallary elletmek hem gorkulu boldy. Ya çağalar prezidentiň suratyny ýyrsa, ya hapalasa, ýa-da köçede bir ýerde oklasa işten kowulmak howpy bar. Iň dogrusu elektron abuna ýazylmak bolaýmasa. Diýip büdjet işgäri belledi. Azatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada 22-nji ýanwarda sebitiň häkimetlerinden şol sanda vilayet häkimliginden telefon arkaly tesvir almak synanşyklary oňyn netije bermedi. Türkmen häkimetleri indi onlarça ýyl bäri edara kärhanalaryň işgärlerini, ýokary we orta hüner mekdepleriň taliplerini we okuwçylaryny, şeýle-de mektep okuwçylaryny hökümetiň garamagyndaky gazet jurnallara abuna ýazylmaga mejbur edýärler. Raýatlar olaryň mazmunynyň juda garypdygyny, olarda esasan türkmen hökümetiniň alyp barýan siýasatynyň we Berdimuhammedowlaryň propagandasynyň edilýändigini ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Bu aralykda şu günler abuna ýazylmak talabynyň güýçlenendigi barada Aşgabatdaky habarçymyz maglumat berýär. Büdjet işgärlerinden beýleki gazet jurnallar bilen bir hatarda makul gazetine ýazylmak talap edilýär.
Häzir bu gaziýete paýtagtyň we ahal vilayatynyň orta mekteplerinin muallimleri, cemaat tozalygynyň işgärleri, ýurdun yeňil senagat puwdagyna degişli tekstil fabrikleriniň we agyssu üçünçülük kärhanalarynyň işgärleri mezuri abuna ýazylýarlar. İşgärler öz iş ornuny ýetirmezlik üçin tölenýän 1200-1300 manat aylyk hakyndan her aýda 15 manatny gaziýetiň tölegine geçirmeli bolýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly aşgabatly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ilmyň we bilimiň ösüşine ıgrarlydygyny buýsanç bilen yglan eden Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň halkara ders bäsleşliklerine gatnaşmagynda deňsizligiň bardygyny we vilayatlardaky mektepleriň okuwçylarynyň öz dehinini görkezmek üçin mümkinçilikleriň çäklendirilýändigini bilim işgärleri aýdarlar. Adatlyň habarçysy Liwapdaky ýagdaýy öwrendi. Liwap vilayatynyň okuwçylary himiýa boýunça halkara Mendeleýew olimpiadasy ýa-da takyk we tebigy ilmler boýunça her ýyl geçirilýän beýleki halkara olimpiadalar ýaly awraýly halkara bäsleşliklerine gatnaşjak bolanda ýygyderli kynçylyklara duçar bolýarlar. Bu barada Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Liwaply bilim işgärleriniň birnäçesi gurrun berdi. Biziň okuwçylarymyzda elmidama ýol ýok. Her ýyl göz üçin beýleki vilayatlaryň birinden bir ýa-da 2 sany okuwçy halkara olimpiadalaryna gatnaşdyrýarlar. Emma halkara bäsleşiklerde Türkmenistanyň toporunyň düzümündäki okuwçylaryň köpüsi aşgabatly gurply maşgalalaryň çağılary bolup, diňe daşary ýurda syýahat etmek üçin goşulýarlar we olaryň aglawasy diňe aşgabatyň ýöriteleşdirilen mektepleriniň okuwçylary. Diýip Liwap vilayatynyň bilim edaralarynyň birinde işleýän Çeşmaýdar. Bilimi deň el yeterlilik yglan edilen maksatlara ters gelýän we Aşgabatdaky ýöriteleşdirilen mektep okuwçylaryna artykmaçlyk berýän açaçan deňsizlik bar diýip Liwaply ýene bir bilim wekili belledi. Türkmenistanyň hökümeti bilimiň we ilmi üstünlikleriň ähmiýetini işçiň wagt edýär. Döwlet media serwislerinde zehinli mektep okuwçylaryny goldamak üçin dürli çäreleriň, konferensiýalaryň we ýarışlaryň ýygyderli guramalaşdyrylýandygy habar berilýär. Emma bilim wekilleri hakykat ýüzünde deňsizlikden şikaýet edýän çağılaryň we mugallimleriň köpdigini bilim sistemasyndaky çäreleriň ençemesiniň göz üçin geçirilýändigini öňe sürýärler. Liwaply bilim wekilleriniň sözlerine görä döwlet derejesinde geçirilýän altyn asyryň altyn zehinleri atly ders bäsleşliginiň jemleýiji tapgyrlarynyň ýeňejesi bolan çağılar paýtaxtly dälde beýleki vilayatlaryň okuwçylary bolan ýagdaýynda olar köplenç halkara ders bäsleşliklerine gatnaşmaly toporuň düzümine goşulmaýar. Bilim wekilleri takyk we tebigy derslerden geçirilen bäsleşliklerde ýüze çykan anyk ýagdaýlaryň birnäçesini gurrun berdiler. Azatlyk radiosu okuwçylaryň we çeşmeleriň howpsuzlyk aladalary sebäpli olaryň atlaryny we käbir jekmejek maglumatlary bermekden saklanýar. Azatlyk radiosu anonimlik şertinde gurrundeş bolan bilim resmiýetlerinden saýlama tapgyrlarynyň nähili geçirilýänligi hakynda gurrun bermegi sorady. Bas bilimi dürlügi birnäçe öňünden vilayatyň diňe takyk we tebigy ugrulary boýunça ýöriteleşdirilen mekteplerine habar berip 41-nji mektebe çağırýar. Soňky ýyllarda okuwçylaryň eline berilýän ýumuşlar diňe ingilis dilinde bolanlygy sebäpli okuwçylaryň köpüsi gelmeýär. Emma daşary ýurtda geçirilýän ders bäsleşikleriniň ýumuşlary biziň okuwçylarymyzyň bilýän rus we türk dillerinde hem düzülýär. Arasynda ingilis dilini we öz dersini suwara bilýän okuwçylar hem bu tanawa düşüp bilmeýärler. Ýumuşlar ýerine ýetirilip elektron posta arkaly Aşgabatda uradylýar we ýeňijileri yglan etmekde Aşgabatly mugallimleriň pek niýetliligine umyt baglanylýar. Diýip Türkmen awatly bilim resmiýeti gurrun berdi. Halkara ders bäsleşliklerine gatnaşmak üçin geçirilýän saýlama tapgyrlary Liwaply okuwçylar üçin her ýyl 41-nji mektepde geçirilýär. Liwaply bilim işgärleriniň sözlerine görä vilayatly zehinli çağılar üçin bäsleşlik mümkinçilikleri altyn asyryň altyn zehinleri ýaly döwlet bäsleşligi bilen tamamlanýar. Sebäbi vilayatly ýeňijiler takyk we tebigy ugrlardan geçirilýän halkara ders bäsleşliklerine gatnaşyp bilmeýär. Üstesine olara hatda ýokary okuw jaýlaryna girmäge de ýeňillik döredilmeýär. Altyn asyryň altyn zehinleri diýilip atlandyrılan döwlet bäsleşikleriniň ýeňijileri näme etmeli? Bu bäsleşiň onda näme manysy bar? Jemleji tapgyryň ýeňijilerine hatda Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna girmekde hem ýeňillik döredilmeýär.
diýip bilim işgäri aýtdy. Azatlyk radiosu Liwabyň baş bilim müdirliginden we 41-nji mektebiň wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Liwab vilayatynyň häkimliginiň resmi web sahypasynda 2024-nji ýylyň 30-njy ýulunda ýerleşdirilen habara görä Türkmenistanda mektep okuwçylary Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň birleşen padşahlygynyň Bat şäherinde geçirilen 65-nji halkara matematika olimpiadasynda baýrakly orunlara munasip bolupdyr. Matematika boýunça halkara olimpiadasyna dünýäniň 109 döwletinden şol sanda Türkmenistandan zehinli mektep okuwçylarynyň 609-sy gatnaşypdyr. Bu bäsleşikde Türkmenistanyň adyndan 6 okuwçy wekilçilik edip, olaryň 4-si Aşgabatyň ýöretleşdirilen mektepleriniň okuwçylary we 2-si Daşoğuz vilayatynyň okuwçylary bolupdyr. Türkmenistanly okuwçylar we bilim işgärleri reformalara hem açaçanlyk we deňlik ýaly şertleriň berja edilmegine uly zerurlyk bar diýip hasap edýärler. Halkara olimpiadalaryna gatnaşçylary saýlamak üçin açaçan we adalatly ölçegleri girizmek hemde garaşsyz komissiýa döretmek gerek. Welaýatlerde zehinli okuwçylary gollamak üçin bilim merkezlerini we maksatnamalary döretmeli. Bir paýtagat we sewit mektepleriniň arasyndaky okuw derejesindäki tapawudy keskitlemäge kömek eder. Döwlet derejesinde geçirilen ders bäsleşiginiň jemleýici tapyrynyň ýeňijileri hökman suratda halkara ders bäsleşiklerine gatnaşmaga awtomatik hukukly bolmaly. Diýip Türkmen awatly bilim işgäri öz nukdaý nazaryny ma'lum etdi. Türkmenistanyň bilim sistemasyndaky problemalar resmi derejede gozgalmaýar. Häkimetler paýtagtdaky we vilayet merkezlerindäki güýçli hasaplanýan mektepleri çağany salmak bilen bagly paraxorluk, etrap we owa mekteplerinde muallim yetmezçiligi ýaly agyr problemalary agzamaýar. Şeýlede çağalaryň okuwa derek çäreleri gatnaşdyrylmagy, muallimleriň hem çärelere owa hojalyk we arasaçylyk işlerine ýygyderli çekilmegi okuwçylaryň kadaly bilim almagyna mümkinçilik döretmeýär. Problemalary gozgamaýan Türkmen medeniýeti bilim temasyndan çap edýän maglumatlarynda mektep okuwçylarynyň milli we halkara bäsleşiklerinde ýeňiş gazananlygy barada habar bermek bilen çäklenýär. Ortiýatyň Daşary işler ministrligi Ortiýatyň Nezawismay gazeta neşrini Gurbanguly Berdimuhammedowy tanqidleýän makala çap edenligi üçin ýazgardy. Nezawismay gazetanyň betaraplyk 2-nji türkmen başynyň şahsiýet kulturyny güýçlendirmek üçin bahana boldy atly makalasynda Türkmenistanda Berdimuhammedow maşgalatynyň şahsiýet kulturynyň näme derejede güýçlenýänligine sin berilýär. 10-njy ýanwarda çap edilen we birnäçe günden soň pozulan bu makalada propagandanyň Gurbanguly Berdimuhammedowy şöhratlandyrmak üçin Türkmenistanyň betaraplyk statusy ideýasyny ulanýanlygy barada syýasy alymlaryň pikirleri getirilýär. Türkmenistan şol döwlet betaraplygynyň 30 ýyllygyny uly dawra bilen bellemegi planlaşdyrýar. Ortiýatyň Daşary işler ministrliginiň 17-nji dekabrda çap eden beýanatynda Nezawismay gazetanyň web sahypasynda betaraplyk 2-nji türkmen başynyň şahsiýet kulturyny güýçlendirmek üçin bahana boldy atly makalasyna soraglaryň habar beriş serişdelerinden gelýänligi öňe sürildi. Emma haýsy habar beriş serişdelerden sowallaryň gelenligi anyklaşdyrylmady. Ortiýatyň Daşary işler ministrligi bu makalanyň söz başysyny ýakymsyz hasaplady. Ortiýatyň Daşary işler ministrliginiň beýanatyna görä materialyň awtory Türkmenistanyň ýokary syýasy ýolbaşçylaryna hüjüm edipdir. Bu düşündiriş material baradaky soraglaryň adsyz habar beriş serişdelerinden dälde Türkmenistanyň häkimetlerinden gelip çykanlygyny aňladyp biler. Nezawismay gazeta adyndan belli bolşaly gararsyz habar beriş serişdesi bolup, aslynda Kremliň resmi pozisiýasyny beýan etmek hemde onuň Türkmenistandaky ýa-da başga bir ýurtdaky bähwitlerini öňe sürmek bilen meşgullanmaly. Ýöne bu Ortiýatyň Daşary işler ministrliginiň gazetiň üstüne tanqid bilen awanmakdan saklamady. Makalada berilen bahalaryň Ortiýatyň resmi pozisiýasy bilen hiç kili baglanşygy ýok we dostlukly ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň ýokary derejesini görkezmeýär. Hususan da iki taraplyň hyzmatdaşlygyň dinamikasyny ýokarlandyrmak meselesi Ortiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň we türkmen halkynyň milli lideri Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň arasynda 2024-nji ýylyň oktyabr aýynda Aşgabatda geçirilen duşukda ara alınıp maslahat edildi diýilip Ortiýatyň Daşary işler ministrliginiň resmi beýanatynda aýdylýar.
Şeýle hem beýanatda Orsiýet Federasiýasynyň Konstitusiýasynyň 29-njy maddasynyň söz we metbuat azatlygyny kepillendirýänligi bellenýär. Nizavisi gazeta neşriniň web sahypasyndan aýrylan makala internet cache-inde saklanýar. Onda awtor iki syýasy bilermeniň, ýagny Arkadiy Dubnowyň Telegram kanalynda beýan eden pikirine we Serdar Aytakowyň Nizavisi gazeta bilen söhbetdeşlikde beýan eden pikirlerine salgylanýar. Syýasy bilermenleriň pikirleriniň Orsiýetiň we Türkmenistanyň daşary işler ministrliklerinde şeýle ýiti reaksiýa döretmeginiň sebäplerini, olaryň hatda makalanyň adyny ýakymsaz atlandyryp, awtor Türkmenistanyň ýokary syýasy ýolbaşçylaryna hüjüm etdi diýen netije gelmegine, hakykatda nämäniň esas döredenligine baha bermek kyn. Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 30-njy ýyl dönümi münasibetli geçiriljek dabaralara taýýarlyklar we propagandanyň muny Gurbanguly Berdimuhammedowyň şahsiýet kulturyny güýçlendirmek üçin nähili ulanjakdygy baradaky maglumatlary hüjüm hökmünde görkezmek kyn bolsa gerek. Azatlygyň Türkmenistanyň daşary işler ministrligine ýakyn çeşmeleriniň habaryna görä, materialyň neşir edilmeginiň özi gahara sebäp bolupdyr. Sebäbi ol Guramaçylyk komitetiniň beýtaraplygyň ýyl dönümine taýýarlyk meýilnamalarynyň ähmiýetini gowşadypdyr. Olar neşiriň bir wada häkimetleriň iki meýilnamasyna ziýan ýetirendigini aýdýarlar. Ýagny arkadaky beýtaraplygyň awtory hökmünde görünmek isledi. Şu ýyl 30 ýyl dolýar, şeýle hem onuň üçin milletiň atasy statusy girizildi. Dip çeşmeleriň biri aýdýar. Rus siýasaty öwrenji Arkadiy Dubnowyň beýtaraplyk ikinji türkmen başynyň şahsiýet kulturyny güýçlendirmek üçin bahana boldy atly makalada getirilen pikirinde şeýle diýilýär. 1990-njy ýyllaryň başynda Türkmenistanyň beýtaraplyk ideýasynyň inisiatory, öňkü daşary işler ministri Boris Şeýhmuradowdy. Ol 2002-nji ýylda döwlet agdarlyşygy finansygynda aýplanyp, 2003-nji ýylda ömürlük türme tutuklugyna hökm edildi we soňra türkmen türmelerinde direkti ýitirim boldy. Şeýhmuradow beýtaraplyk pikirini birinji türkmen wasa hudurlady. Soňra BMG-niň baş assambleýasynyň aýratyn kararynda agzalyp, beýtaraplyk statusynyň tasdiklanmagyny gazandy. Dip Arkadiy Dubnowyň Nizavisi gazetada çap bolan pikirinde aýdylýar. Bellemeli ýere Türkmenistanyň beýtaraplygynyň 30 ýyllygyny bellemek boýunça 9-njy ýanwarda Guramaçylyk komitetiniň geçirilen mejlisinde Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşet Merýadow 67 ýaşly Gurbanguly Berdimuhammedowy ilkinji ýadak milletiň atasy diýip atlandyrdy. Raşit Merýadow türkmen siýasatynyň iň tejribeli köşk wekili. Üstesine de türkmen rejimini şol sanyna prezidentleriň şahsiýet kulturyny döredenleriň biri. Häzir rejimiň binagarlarynyň esasy wezipesi Gurbanguly Berdimuhammedowyň milli lider. Arkada kultunyň kim-kimden döredilmegi därli Berdimuhammedow dinastiýasyny häkimiýetde kanunlaşdyrmakdan bir näçe nesliň höküm sürmegine ideologik esas döretmekden ibaret. Diýip Orsiýetiň Nizavisi gazeta neşriniň makalasynda syýasy bilermen Serdar Aytakowyň öňe süren pikiri çap edildi. Türkmenistanda Berdimuhammedowlaryň rejimi haýsydyr bir tanqidlara ýol bermeýär we ýurtda bar bolan köpçülikliň habar beriş serişdeleri bir döwlet gözegçiligi astynda saklaýar. Görnüşinden Türkmenistanyň häkimetleri Rus metbuatyna hem gözegçilik etmek kararyna gelen bolmaly. Munyň bu sapar ören üstünlükli ýerine ýetirilenligini bellemek gerek.